Lewabyň häkimetleriniň täze daýhan hojalykları döretmek baradaky planlarynyň fonunda käbir etraplaryň owa hojalyk resmileri daýhanlaryň ençemesi bilen täzeden şertnama baglaşyp başlady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Şu günler owa hojalyk resmileri palta we buğday ýetişdirýän käreneçi daýhanlar bilen täzeden şertnama baglaşyp başladylar. Olaryň arasynda Hojamaz, Halaç, Kerki we Köýtünnag etraplarynyň käreneçileri bar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş olan Lewaply habarçy 5 fevralda gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan Lewaply käreneçileriň aýtmagyna görä, täze şertnamada geçen ýyllarda ýaly döwlet tarapyndan ýeri 1 ýyl möhlet bilen kärenesine bermek gözüňünde tutulýar. Belläp geçsek, Türkmenistanda döwlet tarapyndan daýhanlara ýer şertnama esasynda adatça 1 ýyl möhlet bilen kärenesine berilýär. Ýöne soň gaýda daýhanlara köp gektarly ýeriň hödürlenmegi netijesinde käreneçileriň täze şertnama berilmedlik ähtimallygy bilen ýüzbeýiz bolýandygy barada habarlar bardy. Geçen aýyň 20-sine Adatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda häkimiýet wekilleriniň täze daýhan hojalyklary döretmek boýunça ýerli käreneçiler bilen duşuk geçirip başlandygyny habar beripdi. Şonda emeldarlaryň daýhan hojalyk döredip biljek adamlara köp gektarly ýer teklip edip 50-150 gektar aralygynda ýere gözegçiligiň höttesinden gelip biljek daýhanlary gözleýändigi aýdyldy. Lewapda bu teklipe razy boljak adam ýokdur, sebäbi häzirki şertlerde köp gektarlyk ýer alan daýhan hojalyklary ýa-da ferma başlyklary uzaw bilen 1 ýylda döwlete bergidar çykar. Bu hemme mälim diýip Adatlyň habarçysy bilen howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde gurrundeş bolan Lewaply bir käreneçi öz pikirini gurrun beripdi. Bu habarlar Daşowdyň Görogly etrawynyň 3 geňişliginde käreneçi daýhanlaryň ýerleriniň ellerinden alınıp, olaryň guruply hojalyklara paýlanandygy baradaky habarlaryň ýa-da gawat gelipdi. Bu ýyl welaýetde köp gektarly daýhan hojalyklarynyň döredilmejektigi, muňa daýhanlaryň bu pikire oňoýsuz garamagynyň hemde bu hakda Adatlyk radiosynda berilen gepleşikleriň sebäp bolandygyny Lewaply habarçy aýdýar. Owa hojalyk reformalaryny özgertmek meselesini täzeden serediljektigi aýdylýar. Ozaldan 30-40 gektar ýeri bolan daýhanlar hem bar. Adatlykda berilen gepleşiklerden soňra inniden beýle köp mukdarda ýer almak isleýän raýatlara dolanşykda bolmadyk ýerleri özleşdirmek hasabyna kärenesine bermek maslahat edilýär diýip Lewap welaýet häkimliginiň jogapkär işäri anonimlik şertinde Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adatlyk radiosyna bu barada Lewap welaýet we Hojamaz, Halaç, Kerki hemde Köýtünnag etrap häkimliklerinden kommentari almak başartmady.